döwlet finalları ýanlar. İlkinçi nowbaty bolsa mehmanlar bilen Huwan döwletiniň döwlet finaly ýanlar. Özlerim, Huwan'ın milli döwlet finaly ýanlar ýerinden turmagy haýdydy. Ladies and gentlemen, please stand for the national anthem of Huwan. Şeýle ortaklığında milli ünlü olan Türkmenistanyň döwlet finaly ýanlar. Taraptarlar bolsa meherle ýarmak bilen döwlet finaly ýerine ýetirýär.